Salamyny hormatly adamlar, garaşdyry baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şogun Mary şäherindäki ruhyat köşküne medeniýet hepdeligi 2022-niň dawraly açylyşy boldy. Milli medeniýetimizi gorap saklamaga, içkin öwrenmäge, hemem wagt etmäge gönükdirilen bu giň gerimli dörejilik şäheresi medeniýetimiziň, döwletimiziň we jemgyýetimiziň ösüşinde eýeleýän ähmiýetli ornuny, hemem parahatçylyk dörejilik kuwatyny açyp görkezýär. Hormatly prezidentimiň ýakynyna geçiren Ministrler Kabinetiniň meclisinde bellenşi ýaly Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda medeniýet hepdeligi şu ýylyň 22-21 iýuny aralygyna Mary vilayatyna geçirilýär. Medeni maksatnamanyň şäherlerine dörli şäherler gurulýar. Hormatly prezidentimiz Mary vilayatyna geçiriljek medeniýet hepdeliginiň hemde beýleki bayramçylyk şäherleriniň ugurdaş düdümleriniň işini kämilleşdirmekde, milli mirasymyzy giňden wagt etmekde, hemde türkmen ýaşlarynyň dörejilik ruhyny howaslandirmekde ähmiýetliligini belledi. Arkadaşly serdarymyň tawsyrlyklarynyň uğralyp Mary vilayatyna geçirilýän medeniýet hepdeliginiň açylyş dawrasy giň gelme eýe boldy. Medeniýet hepdeligi 2022-niň açylyş dawrasy ýer bilen ruhyat köşküniň öňündäki meýdançyda geçirildi. Bir ýere hökümet agdalary, ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň, vilayat we şäher häkimlikleriniň, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň ýoly başlary hemde wekilleri, hormatly ýaşullar, Mary şäheriniň ýaşaýjylary hemde mihmanlar ýygnanylar. Forum atnaşan wekilletleriň hataryna ýurdumyzyň ähli sewitlerinden tanymal teatr artistleri, estrada hemde halk gaýdymçylary, muzey we kitapxana işiniň hünärmenleri, sazanylar, suratkeşler, ýazyjylar, şahyýlar, dörejilik hemde folklor toporlary bar. Bu ýerde ilki bilen uňatnyjylar ýürüte taýýarlanan edebi saly çykyşa tomoş etdiler. Ajapdyr watanyň bahary ýady, tantı teatryň amaty tady, dünýä dolýa parahatly bowady, arkadaly serdarymyz bilen, arkadaly serdarymyz bilen, arkada birdi bide bobalty, medeniýet sanatyn ilmin kanly, beýikdir watanyň şöhraty şany, arkadaly serdarymyz bilen, arkada birdi bide bobalty, medeniýet sanatyn ilmin kanly, beýikdir watanyň şöhraty şany, arkadaly serdarymyz bilen. Ruhyat köşküniň öňündäki meýdançyda halkymyzyň baý medeni mirasy, sungaty barada gurrun berýän sergi ýaýlananyrly. Bir ýerde amaly haşam sungatynyň önümleri, nakkaşçylyk sungatynyň önümleri, halk senetçiligi usullarynyň işleri, milli libaslar, şaýsepler, saz gurallary, türkmen halkynyň durmuşyna ulanýan hojulyk esbaplar görkezildi. Sergide türkmen gelin gyýylary el işleri bilen meşgullanýarlar. Ýüň egirýärler, keçeçek ýärler, hal dokuýarlar, zergärler we demirçi ustalar öz sungatlaryny görkezýärler. Buların hemmesi öz boşly däp desturlarynyň dowam bolýanyna halkymyz tarapyndan diňe bir aýagly saklanman, eýsem hasy üstünlüğüne aýdyň şaýatlygy diýär. Ruhyat köşküniň eýwanyna dörli uğurlara değişli çeperçilik eserler görkezildi. Şäher atnaşylar ýurdumyzyň vilayatlarynyň hemde paýtagtymyzyň muzeýleriniň bilelikde guran sergisini uluglyklanyma bilen synladylar. Sergi milli şekilleniş hemde amaly haşam sungatynyň ösüşi barada giňişlen maglumat berýär. Sungat ustatlarynyň eserlerini ata watanymyza, halkymyza, tebigatymyza bolan söwgi äşkär duýulýar. Şeýlede sergide muzey gymmatlyklaryny, milli saz guralaryny, fotosuratlary, kitaplar hemde çapkany önümlerini görmek bolýar. Ýagnananlar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gutlugyny ulunsylan dinlediler. Gutlugda gahraman arkadamyzyň halkymyza serpay beren bu sungat bayram medeniýet hemde sungat dörejilik işgärlerini ilham dünýäsine garnatlandyrýar. Täze kämil eserleri döretmäge ruhlandyrýar diýip bellenilýär. Dawra sungat ustatlarynyň dörli dörejilik bäsleşikleriniň ýeňijileri, ýaş ýerine ýetirjileriň meşhur saz toporlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Dawra elimi ýaň salan türkmen sungat atly edebi saly kompozisiýa bilen açyldy.
Konsert maksatnamasyna halkymyzyň baý medeni mirasyny, oň dörrüjülük zekinleriniň köp uğurlulygyny açyp görkezýän häzirki zaman hemde halk haýdymlary, nusgaw sazlar, koreografiýa, kompozisiýalar ýerdildi. Tomoşaçylar medeniýet hemde sungat işgärleriniň bayramçylyk çykyşlaryny uly höwes bilen garşyladylar. Döwlet tansoporunyň Destan, Nezli, Altınasar, Galkanaş, Ceyhun, Margiyana tansiyemde folklor toporlarynyň çykyşlaryna milli däplerimiz hemde berhara döwletiň täze eýýamynyň galkanyş döwrüniň beýik ruhy öz beýany tapdy. Eýýam 10-njy gezek geçirilýän bu medeniýet şähersi ýurdumyzyň taryhy medeni mirasynyň köp görnüşlülügini, umum adamlar kımmatlıklarının genci hazinasyna sallany koşan halkymyzyň ýokary medeniýetiniň köp asarlyk suwutnamalaryny dol derejede düşünmäge mümkinçilik berýär. Hepdelik ýurdumyzda giňden bellenilýän medeniýet we sungat işgärläriniň hemde magtymly pragynyň şygyryýet gününe gawatlanyp geçirmek bilen dörrüjülük işgärläriniň hünär derejeleriniň ýokarlanmagyna, täze zekinleriň ýüze çykarylmagyna ýardam berýär. Medeniýet hepdeligi türkmen medeniýetiniň, sungatynyň, edebiýatynyň bayram bolmak bilen öz dawaral şäherler bilen garaşsyz türkmen döwletiniň iň täze taryhyna münasip orny eýleýän ähmetli wakadyr. Bu giň gerimli forum her ýyl ýurdumyzyň welaýetleriniň birine geçirilip, oň dowamyna her welaýet öz ýeten tepkitlerini, garaşsyz beýtarap watanymyzyň üstüçine goşandyny, dörrüjülük kuwwatyny açyp görkezmäge çalışýar. Şunun bilen baglykda şu gedekki medeniýet tepkileriniň Mary welaýatyna geçirmegi aýratyn many mazmuny eýeder. Welaýatyň şäherlerini ata watanymyzyň beýleki kunjeklerini de bolşýaly, halkymyzyň gadymy taryhy we binägärlik ýadygarlykları ajaýyp tebigy kunjekler bardyr. Medeniýet halkyň kalbydyr diýen şigar öňe süren Mehriban Alkadamy tarapyndan milli medeniýetimizi, sungatymyzy estirmek, oň düýük many mazmuny ýaş nesillere düşündirmek, senetçilerimizi amaly haşam şekillendirýän sungatymyzy, milli mirasymyzy hemde gymmatlyklarymizy dünýä ýemek babatda uly işler amala aşyrly. Hepdeliň milli öwüşgünler çaýlan şäherleri Türkmenistanyň awadançylygyny, durnukly ösüşini, parahaçylygyň hemde ösüşiň belentliklerini atarap okuny hereketini alamatlandyrýar. Şonuň üçin hem bu sungat forumuny dol derejede halkymyzyň ruhy bilenliginiň bayramy diýip atlandyryp bolar. Medeniýet hepdeligi ulgamyň türlü uğurlaryna odaly bilen bolsa, türkmen halkynyň ruhy mirasyny gorap saklamak, öwrenmek hemde yer ýüzünde wagt etmek dörrüjülük işgärleriniň hünär taýdan ösüşini höweslendirmek boýunça geçirilýän işler hakynda düşünje berýän ölboşy çäre bolup durýar. Milli sazlar, şowkunly türkmen tanslary tomoşaçylaryň kalbyna ýatdan çykmajak täsir alardy. Dekistan folklor toporunyň 5 welaýatyň folklor tans toporlary bilen birlikde ýerine ýetiren güçlü tansyny tomoşaçylar şowkunly el çarpyşmalary bilen garşyladylar. Bu tans geçmişimiň ajaýyp däpleriniň häzirki döwrüň dörrüjülük kuwwaty bilen sağlaşdy goşgulygynyň aýdyn nüfusdyr. Konsertin ahyrynda adnaşlaryň ählisi bilelikde Gülle sen sungatym Gülle ýarynda atly aýdymy ýerine ýetirdiler. Aýdymda döwlet başdanmyda tüýs direkden hoşaýlyk duýgulary hemde iň gowy arzuwlar arka dagly serdarymyzyň başdanlygyna ösüşiň hemde dörrüjülüň ýoly bilen anyny gadam urýan watanymyzyň nurany geljegine bolan uly anan öz beýany tapdy. Kalkınış nağmasın şalan, bugün halipalar tersine galar. Mirasım var geleceğe yol salan, arka dağlı sevdarımızın barında. Anat berdi döwür şygyr waspyna, ilim taqdim edýär sungat keşbini. Halkyň kalby baqy galyr nesline, arka dağly serdarymyzyň barına. Gülle sungatymyz gül diyarımda, gülle medeniyetim gül diyarımda. Gülle sen vatanım Türkmenistanım, arka dağlı serdarımızın barına. Gülle sungatymyz gül diyarımda, gülle medeniyetim gül diyarımda. Gülle sen vatanım Türkmenistanım, arka dağlı serdarımızın barına. Gülle sungatymyz
Şeýle-de marşagarny Türkmenistanyň telewizioniýa, radio işler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti Mary vilayet häkimligi bilen medeniýet hepdeleriniň şäherlerine köpçüliklerin habar berişleri işleriniň halkara hyzmatdaşlygyna orny atly halkara media forum geçirli. Halkara forumyň başynda döwlet komitetiniň alp barýan işleri barada tanışdyrýan video görnüşler görkezildi. Bu media forumyň işine gatnaşyp çykyş etmek üçin Aziýa Ýuwaş Ummany teleradio ýaýlymlar birleşiginden, Aziýa spor jurnalistleriniň birleşiginden, Russiýa Federasiýasynyň, Hatay Halk Respublikasynyň, Türkiýe Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň, Azerbaýjan Respublikasynyň, Günörtü Koreýadan, Ýaponiýadan, Bahrain Padşahlygyndan, Irlandiýadan we beýleki döwletlerden istek bildirdiler. Men Ejabat Mattaki, Aziýa Ýuwaş Umman teleradio gepleşikler birleşiginiň baş sekretary. Türkmenistanaky mehriban dostlarym, Aziýa Ýuwaş Umman teleradio gepleşikler birleşiginden size salam. Köpçüliklerin habar berişleri işlerinin halkara hyzmatdaşlygyna orny atly video aragatnaşyk arkaly halkara media forumuna çykyş etmek men üçin uly bagyt. Bu çäräniň gadymy Mar şäherine geçirilmegem hasam ýerlikli. Köpçüliklerin habar berişleri işleriniň medeniýeti we sungudy öz içine almagy, siýasy we ykdysady ösüşi öz içine almagy ýaly wajypdyr. Türkmenistanyň habar berişleri işleri halky dünýä bilen birikdirýär. Şoň netijesinde dünýä türkmen halkynyň sebitde paragatçylyk goramakdaky pikirleri barada ýakyndan tanışýarlar. Size türkmen halkyna medeniýetiň paragatçylygyň we awadançylygyň geçmiş, häzirki wagt we geljek döwür üçin ösüşlerini bellemekde üstünlükler arzu edýärin. Guramanyň baş sekretary öz çykyşynda Aşgabatda bolan taryha saparlaryny ýatlady. Hem de ýurdumyzyň ösüşleri barada anlap barýan işleri barada gurrun berdi. Men Mikhail Gusman, Itartas Habarlar Agentliginiň baş direktorynyň birinji ornmatary. Salam hormatly kardeşler. İlkinji nowbatda men üçin häzirki zaman jemgyýeti ösdürmekde maşgalanyň ornuny basynyň online maslagada gatnaşmak uly bagytdyr. Şeýle-de şu forumyň guramaçylaryna, Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna tüýsürekden sag bolsun aýdýan. Elbetde forumyň ähmiýetine diýsen uly baha berilýär. Ählimide ma'lum bolýaly, biz häzirki zaman maglumatlar giňişliginde ýaşaýar. Täze maglumatlar dünýäsi biziň daşymyz gursap alýar. Şol maglumatlar dünýäsiniň emele gelmegine, ösmegine köpçüliklerin habar berişleri işleri uly ähmiýete eýedir. Forumyň biziň halklarymyz üçin diýsen ähmiýetlidigine oňa gatnaşyjylaryň ünsüni çekmek isleýän. Men foruma gatnaşyjylaryň ähletine üstünlük arzu edýän. Media forumun işine Yaponiýanyň Tokyo şäherinden Sony kompaniýasynyň baş dolandyrjysy goşuldy. Ol öz çykyşynda Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasynda dowam edýän iki tarapa behbetli hyzmatdaşlygyň ýyl saýyn geriminiň giňilýänini bellidi. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio işler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine döwrewap teleradio enjamlaryny satyn almak guramak hemde ulanşa girdmek barada Sony kompaniýasy bilen baglaşyň şertnamaly aýaklatda diýsapy işler anyp barlýar. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio işler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň hyzmatdaş teleradio kompaniýalarynyň biri hem Umumy Rossiýa döwlet teleradio kompaniýasy bolup durýar. Rossiýa 24 ýyl eýleminiň Merkezi Aziýa hemde Gazagystan boýunça bölüminiň ýolbaşçysy öz çykyşynda türkmen rus gatnaşyklary barada gurrun berdi. Hemde bu orada anlap barýan işleriň ähmiýeti barada aýtdy. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio işler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň hyzmatdaşlarynyň ýene biri Azerbaýjanyň telewizioniýasy we radiosy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolup durýar. Bu kampaniýanyň başlygynyň ornmasary iki ýurdun arasynda gadymlardan gelýän ananşmak hemde dost zogonlygy esaslanýan goňşuluk gatnaşyklarynyň barha berkidilýänini hemde media giňişlerini de ýygyly potolanylýanyny bellidi. Türkmen medeniýetine başlanan dörli dokumental filmler Türkmen tarapyndan taýarlanýar hemde hepdelik ýygyly ASV teleýaýlymy arkaly ýaýlyma berilýär. Özbegistan Respublikasynyň Milli Teleradio kompaniýasynyň başlygy öz çykyşynda türkmen özbek gatnaşyklarynyň altyn sahypalaryndan masalar getirmek bilen şeýle ajaýyp wakalaryň Özbegistanyň teleýaýlymlary arkaly ýaýlyma berilenini bellidi. Koreýanyň KBC teleradio kompaniýasynyň wekili öz çykyşynda Türkmenistan baradaky gepleşikleriň Koreýanyň teleýaýlymlaryna giňden görkezlendigini bellemek bilen Aşgabatda bolan saparlarynyň ýakymly ýatlamalarını belläp geçdi. Türkiye Respublikasynyň TRT World teleýaýlymynyň başlygy Türkmenistan baradaky habarlaryň türki dilli döwletleriň dillerine ýygyly taýýarlanyp ýaýlyma berilýänini bellidi. Şunun bilen birlikde de ol Türkmenistanyň garaşsylyk ýyllarynyň gazananlarynyň ören ähmiýetiniň ullugyny bellidi. Şeýle-de uly mümkinçilikleriň döredilmesi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi.
Men Türkmenistanaky akly doganlarıma we kärdeşlerime salam aýdýaryn. Köpçüliklerin habar berýän işleriniň halkara hyzmatdaşlygyna ornatly video aragatnaşyk arkaly halkara media forumy geçirýärdiňiz. Bu media forumyň akly gatnaşyklaryň ötüşine öz goşandyny goşar diýip umyd edýärin. Bu dostlukly dogan ýurdumyz bolan Türkmenistanyň ötüşine de täsirini ýetirer diýip umyd edýän. Köp sag bolun. Forumyň üstünlükli geçmegini arzu edýän. Şeýle-de Tertiyanyň Türkmenistana wekili çykyş edip, çykyşynyň dowamyna Türk hyzmatdaşlygynyň giň germe eýe bolanyny uly buýsanç bilen belledi. Setanta Sport kampaniýasynyň täzirçilik boýunça direktory bu media foruma goşulýanyna buýsanýanyny bellemek bilen Türkmenistanyň sportda ýeten uly üstünlikleri barada durup geçdi. Şeýle-de bu forumun şäherlerine Setanta Sports kampaniýasynyň täzirçilik boýunça direktory, Özbegistan Respublikasynyň Milli Teleradio kampaniýasynyň başlygy, CGTN Russian Xitay Media Korporasiýasynyň baş direktory, Mir 24 habarlar teleýaýlamynyň başlygynyň ornmasary, Bahreyn paçalygyndan habar berişleri isteläriniň wekilde gatnaşyp, anyp bolýan hyzmatdaşlykdan gadakly gurulmalar berdiler. Ewkata Döwlet Komissiyeti Aziýa Ýuwaş Ummany Teleradio ýaýlanmalar birleşiginiň dogry hukukly agdasy, sport topunyň habarlar topunyň agdasy bolup durýar. Sport medeniýetiniň halkara assosiasiýasy bilen hem de Aziýa sport jurnalistleri birleşigi bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şeýle-de iri teleradio kompaniýalaryň 20 golaýy bilen şertnamalar hem de ehtnamalaryň şäherlerine hyzmatdaşlyk edýär. Bularyň ählisi bolsa, arkadagy serdarymyzyň ýol başlygyna garaşylyň miýguleri bolmak bilen taryhyň gatyna altyn harplar bilen ýazylýar. Xitay halkara taslamasynyň ýolbaşçysy Anastasiya Pavlova. Men Türkmenistan ýylana elke bilen dostlukly mehmansyr halk gözüňme gelýär. Siziň ýurduňyz hakykatdan mehman bolup barýanlary, güneşiň nury ýaly ýyly mähir bilen gurşap alýar. Ykdysadyýetde ulugara atnaşygyna, halk häkimiýetligine de we beýleklerde Türkmenistan dünýä göreli bolup durýar. Ene şular barada da men ýörüýte Güneşli Türkmenistan ýen goşgym ýazdym. Dostlar, men şeýle-de size taslama gatnaşýan ähli wekilläň adyndan salam aýdasym gelýär. Olaram edil meniň ýaly Türkmenistan söýýärler. Türkmenistan halkyna hormat goýýarlar. Men şeýle-de Mawtumly Pragynyň 300 ýylyna bagışlanan poemamyň bardygyny size aýdasym gelýär. Mawtumly Pragy türkmen halkynyň dünýä beren beýik akıllary. Men sözüň ahyryna türkmen halkynyň milliligine aýratyn üns berýänlerini beýläsim gelýär. Şeýle-de ýaş kişileriň ýaş uly nesle goýan hormaty üçin men çyn ýürekden sag bolsun aýdýan. Ol dünýä halklaryny göreli alarlykdarym. Siziň başgala bolan garaýşyňyz, ene ta bolan hormatyňyz dünýä nusgalykdygyny beýläsim gelýär. Forumyň üstünlikli geçmegini arzu edýän. Sag bolun. Günün ikinji ýarmyny Mar welaýatynyň kitapxanasyna arkadagyň dowamaty dowamdyr ady bilen matlagat we dörejlik duşy geçirli. Oňa medeniýet we bilim ulgamynyň işgärleri, kitapxana işiniň hünärmenleri, şahyrlar we ýazgylar, jurnalistler gatnaşdylar. Matlagadyň we dörejlik duşugynyň çäklerini ruhy mirasy gorap taklamak, ony dünýäde giňden wagt etmek döwrap derejede medeni aň bilim işlerini guramak barada gyzyklanma bildirilip pikir alşmalar geçirli. Belenşi ýaly degişli maksatnamalaryň çäklerini Türkmenistany türkmen medeniýetini we sunuwatyny ýygydarly ötürmek boýunça giň gärmli işler amala aşyrylýar. Häzir bu ulgamy sanlylaşdyrmak, elektron we internet hyzmatlaryny ýola goýmak, medeniýet işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmak bilen baglanyşykly işleň täze usullary işe ulanylýar. Döwlet tarapyndan kitapxanalar, muzeýler, teatrlar hem de beýlek medeni aň bilim idaralarynyň maddi enzamlaryň binýadyny pugtalandyrmaga uly meçörde maýy goýumlar gönükdirilýär. Netijede milli medeniýetimiz we sunwatymyz döwrüň talaplaryna laýyklyk dösýär. Matlagda gatnaşylar milli medeniýeti we sunuwaty şuňury öwrenmek, ösdürmek hem de kämilleşdirmek, ýer ýüzüniň halklary bilen medeni gatnaşyklary berkitmek möhüm wezipe bolup durýanlygyny ýatydylar. Ýurdumyzda ýygydarly geçirilýän dürli meden şäherler, medeniýet meseleleri boýunça halkara matlagatlar, sergiler, festivallar şu maksatla gazanmagyna gönükdirilýär. Dörejlik forumuna garaşylýan wakalyň hataryna diýarymyzyň kino önümçiliginiň täze işleriniň görkezilişi bar. Hepdeliň ilkinji güni wekil wazir etrawynyň medeniýet öýüne goýardym amalaşdan çapar, istern, hajugly gatly filmleriň görkezilişi boldy. Tomoşaçylar bu kino eserlerini uly gyzyklanma bilen kabul etdiler. Bu kino filmiň aýratynlygy ony suraty düşen artistleriň keşpleri ýerine ýetirmekde, şol sanly çylşyrymly tilsimleri ulanmakda, günden-güne öýleriniň gatnaşmagyna jemlenýär. Bu täze filmiň döredilmegi, häzirki döwrüň rejissýorlarynyň taryhy we halkymyzyň baý meden mirasyny ýüzlenmäge aýratyn ähmiýet berýänliklerine ýüze çykarýar.
Mara welaýatynyň Kemini adyndaky döwlet drama teatrnyň sahnasynda ýurdumyň ýomokçylarynyň çykyşlary dörüjülük maksatnamasyny dowam etdi. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini guralan şäherleň her biri aýdymsaz opera, teatr, kinematografiýa şekilleniş we amaly haşam sunuwaty ulgamyna gazanlanlary dünýäde giňden wagt etmekde uly ähmiýete eýedir. Şeýle hem giňerimli çäherleri geçirmek üçin uly tehnik mümkinçilikleri eýe bolan türkmeniň agoý binasam bir hepdelep ýurdumyň dörüjülük toparlarynyň çykyş etjek ýerine urlar. Bu ýerde akşamara Aşgabatyň we Ahal welaýatynyň sunuwat saatlarynyň konserti boldy. Soňky ýyllarda watanymyz görnetini özgörüp gullap etdi. Bu bolsa hakykatdan ähli halk gollawyna eýe bolan mähriban arka dagymyň hemde arka dagly terdarmyň alyp barýan siýasatynyň aýdyň netijelerdir. Muň şeýledigine şu günkü forumyň dowamyna da göz ýetirmek boldy. Bu şäher Türkmenistanyň jewitliginiň hemde dörüjülükli zähmetiniň we ilhamynyň hakyky bayramyna öwürli. Konsertiň dowamyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda arka dagly terdarmyň ýol amal bolýan beýgi işler wasp edýän joşgunly çykyşlary giň görünmerli. Aydym sağlanan uwazaty bugünkü waka münasibetli guralan dawaralary utgoşup, oňa bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Soňky ýyllarda gahrman arkadagymyň we arkadagly serdarmyň tagallasy bilen ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýetli wakalaryň aydym sağlanan çykyşlary bilen utgoşdurylmagy ajaýyp däbe urly. Muň özi ýurdumyda giňerimli meden şäherleriň ähmiýetini hassa belende götürýär. Konsertiň tapawutly aýratyllygy türkmen sunuwatynyň baý kuwatyny şöhlelendirýän çykyşlaryň köp türlüliginden ibaratdyr. Konsertde köp öwüşgünli çykyşlar 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ýanşygary bilen berk baglanşyklydyr. Joşgunly çykyşlarda garaşdy watanymyz hemde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ägir tuly özgörtmeleriniň başyny başlan arkadagly serdarmyň beýgi işleri, mähriban topragymyň gödelligi, müdüýme adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Ýurdumyň meşhur dörüjülük toparlary, belli halk aýdymçylary hemde türkmen estradatynyň ýyldyrlary, folklor toparlary öz ustaatlyklaryny görkezdiler. Olaň tomoşaçylary sowgat beren ajaýyp çykyşlary ýerine ýetirjilik ustaatlygy tomoşaçylарды uly gyzyklanma döretdi. Ýokary ruhulentlik ýagdaýyna ýanglanan joşgunly çykyşlar döwürlen we nesillen aýrylmaz ruhy baglanşygyny, dörüjülük ilhamyny alamatlandyrdy. Konsertiň ahyryna oň atnaşylar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdymyň sözlerini hemde joşgunly mukamyna ýurdumyň gazanan üstünlüklerini bolan buýsanç duýgusy. Gahrman arkadagymyň we arkadagly terdarmyň ýol ýörelgeleri taýyny dörüjülüň we ruwaşlyň ýoly bilen öňe barýan watanymyň ajaýyp geljegine ynam beýan edildi. Mertebelimin görülerde başıma bir sofrada bereketli aşama elmimle kudret döwlet koşama can vatana şan berdini arkada can vatana şan berdini arkada. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň galla urugy ýokary guramaçylyk derejesinde dowam edýär. Köp zähmet seňdirilip kemale getirilen bereketli hasylat şalt we zaýatsy ýygnap almak häzir ýer eýeleriniň hemem mewsime dahyl edara kärhanalaryň hünärmenleriniň baş maksadyna öwrüldi. Mewsime gatnaşan zähmet söýür kärençilere, mexanizatorlary, awtoluk sürüjilerine gownajaý medeni hyzmatyň ýoly goýulmagy bugdoý urugynyň şalt depkinleri bilen alınıp barmagyna ýardam berýär. Günorta hareketme pursatlaryna ýeňlendirilýän dörli meden çykyşlar mewsime gatnaşan adamlaryň ruhulentligini artyryp, olary gönügünden ýokary netijeler gazanmagy ruhlandyrýar. Ýurdumyň Demirgazyk welaýaty bolan Daşagly welaýatynyň gallaçylary hormatly prezidentimiziň ak pataty bilen başlanan bugdoý urugynyň depkinini barha güýçlendirýärler. Aňyrtyna wärtine göz ýetmeýän bugdoýly meýdanlar gowluny götürýär. Hormatly prezidentimiziň alyp berýän kuwatly galla urugy kampanýalarynyň netijeli ulanylmagy her bir günüň zähmet ýeňçilerine betlenmegini üpçün edýär. Welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän kampanýalar gize gününiň dowamyna netijeli işledilýär. Bu bolsa günlük gazanylýan ösüşiň barha ýokarlanmagyny üpçün edýär. Welaýatyň ähli etraplaryna kärençiliň ihlasly zähmeti bilen kemale getirilýän ak bugdoýly meýdanlar gowluny götürýär. Welaýatda galla urugynyň gyýyska möhletde ýetkisiz ýygnalmagy üçin zerur guramaçylyk çäreleri geçirildi. Welaýatyň ag kinosatlarynyň gyýyska döwürde 145.000 hektardan 265.000 tonnalyk galla harmanyny döretjek tüklerini ynam artdyrýar. Yerlerde tehnikalara tejribeli mexanizatorlar erkedýärler. Olarda işlemek üçin amatly şertleriň bardygy gowandyrjydyr.
Muýedy galla uragy mögtüminde işleriň ýokary derejede gurulmagyny, kemale getirilen hazylyň salt ýeňalmagyna mümkinçilik berýär. Buğday uragyna gatnaşanlar üçin meden hyzmatlar hem diýsen göňüňize ýol goýulýar. Welaýatyň könürgün Saparmurat Türkmenbaşy Bollum Zad Ruh Velent Aktepe, Gurban Sultan Izadynaqy, Niyaz Wadynaqy, Gowdag we Görogly traplaryny, daýhan birleşiklerini, günorta hareketme pursatlaryny gurulýan aýdym sazly çykyşlar bolsa, gallasy baba daýhanlaryň orak mögtüminde gatnaşanlaryň ruh welentligini hazym belentlere götürýär. Welaýatyň medeniýet we sunat ustaatlarynyň aýdymçy sazynylarynyň tans we halk dörejlik toparlarynyň çykyşlary dawaranyň ruh welentligini alasmana götürdi. Şu ýerde türkmen owasynyň durmuşyny açykdan aýdyň şöhretlendirýän görnüşleriň gurulmagy ýürüýte bellenmäge nasipdir. Dawaralaryň geçýän ýerine türkmen milli tagamlary taýýarlandy. Gahrman arkadağımızın bereketli Türkmen saçağı kitabını ornalan milli tagamlarımızın tamdırda yapılan mele mısık çöröklerin hoşboýysynyň töweregi ýaýramagy toy bayramlaryň dawralan ýanyny alamatlanyrdy. Dawralaryň geçýän ýerine öňde barjy mehanizatorlary hemde kärinçilere jemgyýetçilik guramalary tarapyndan sowgatlar berildi. Geçirilen dawran çäklerinde ýurdumyzyň owasynagy toplumynyň önümleriniň sergiten guruldy. Milli gymmatlyklarymy, ady önümlerimiz hemde owa hojalyk pudagyny ýetilen tepkitleri şöhretlendirýän sergiler dawra gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Welaýatda gazanylýan üstünlükler şöhretlendirýän haritler, türkmen saçagynyň bereketine bereket goşýan dürli ady önümleriniň uzalyp gidýän hatarlary dawra aýratyn öwüşgün çaýdy. Daşogy şäherindäki Türkmen Owa Hojalygy Institutynyň hemde Agrasenagat Orta Hüner Okuw Mekdebiniň bilelikde geçiren tejribeliklerim welaýatda buğday oragynyň dowam edýänligi bilen baglanşykly rolly. Bu ýerde galla oragyna gatnaşan täze tehnikalaryň iş düzgünleri, ýokary öndürjiligi we beýleki aýratynlyklar dogrusynda gurrun edildi. Welaýatda bar bolan elevatorlarda, harmanhanalarda däňäni bökdönsiz kabul etmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Bu bolsa buğdaýyň öz wagtynda kabul edilip, ýokary hil derejesinde saklanmagyna doly mümkinçilik berýär. Täze hasyllaryň taýýarlanan türkmen çöreginiň we çörek önümleriniň söwda nokatlaryny ilata hödür edilmegi ýurdumyzyň bereket bolçulygyndan habar berýär. Ýereýler bilen hasaplaşyklaryň gysga wagtda geçirilmegi mögtümiň hormatly prezidentimiň tawsyrlyklaryna laýyk derejede geçirilýänligine şaýatlyk edýär. Halal girdejilerini ýüzüne tiýilýän baba daýhanlaryň hormatly prezidentimide bolan hoşallyklarynyň çägi ýokdur. Buğday oragy geçirilen ýerlerde samany ýygnamak, sürüm işlerini utgaşykly dowam etdirilýänligini bellemek mühimdir. Bu urda daşary ýurtlardan satyn alynyp berilen ösün kämil tehnikalar tutuş gize günlüğüň dowamyna işledilýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýeliniň her bir günümiziň toy bayramlara beslenmegi welaýatyň gallasy baba daýhanlaryny, mehanizatorlaryny täze üstünlükleri ruhlandyrýar. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlary, dowuşuklar, dörli çäreler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna ötüşlerini şöklendirge, olaň bayramçylyk dawaralary bilen utgaşmak aýratyn ähmiýetlidir. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň maslahatlar merkezine ýaşdan gatnaşmagyndan döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan beýlekde kämilleşdirmek ileri tutulýan meseleler boýunça geçirilen maslahaty ýaşlarymyza ruh welentlik duýgusyny döretdi. Şu münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Türkmen Döwlet Maliýe Institutlarynyň geçirilen hoşallyk maslahatlary uly ruh welentlige beslenip, oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, mejlisiň deputatlary, ýokary okuw mekdebiniň mugallimleri, talipleri gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan we ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän, binýada esaslanýan döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Murat Gary ifadanaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine magtumuly Pragy, ähli döwürleriň şahyry atly alma malmatsat geçirilip. Maksatda Dany Şahyryň şygyryýat dünýäsi, onuň bagtyýarlygyň sermaýasy bolan edep terbiýe, mertlik, watansöýçilik şygarlarynyň ähmiýeti barada çykyşlar edildi. Lukman talipler Musa Şahyrymyz magtumulynyň dünýä dillerine terjime edilen şygyrlarynyň daşary ýurt dillerine, ýagny ingliz, nemes, rus we Xitay dillerindäki çeper okuýşlary, şeýlekim uniwersitetiň Melhem aýdymsat toparynyň Dany Şahyryň goşgularyna ýerine ýetiren halk aýdymlary maksada gatnaşanlarda ýakyny täsirler galyrdy. Şany seneler münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasyna geçirilen alma malmasahat hormatly prezidentimiziň milli sunatymyza goýan sarpasy belentdir diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň garamagyndaky ýaş diplomatlaryň mekdep tarapyndan ýurdumyzyň orta mektepleriniň ýokary synp okuwçylarynyň arasyna geçirilen parahatçylyň ýaş çaparlary, akyl paýhas bäsleşiniň jemleýiş tapgyrynyň, medeniýet we sunat işgärleriniň magtumuly Pragynyň şygyryýat gününiň çäreleri bilen utgaşmagy çoň many mazmuna eýe boldy.
Bu bäseşiň esasy maksatlarynyň biri diplomatiýa hünerini höwes bildirýän ýaşlary ýüze çykarmakdan ibaretdir. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda medeniýet we sunugat işgärleriniň magtymly pragynyň şygyryýat güni münasibetli geçirilen çäre hakyky sunugat bayramyna uruly. Oňa institutyň mugallimleri we talip ýaşlary uly joşgun bilen gatnaşdylar. Şany senler münasibetli arzulan eýýamyň gelip pragatly almamal maslahat Maýakuly wagtynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna geçirildi. Berkararlyk etrap häkimliginiň Agrar Partiyanyň Aşgabat şäher komitetynyň we Ýaşlar guramasynyň berkararlyk etrap ýeňişiniň guramagyndan bu türkmeniň medeniýeti sunugaty nesillen şamçyrag ruhy gymmaty diýilip atlanyrly. Bagtyarlyk medeniýet öýüniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Demokratik Partiyanyň Bizmeň etrap komitetynyň bilelikde geçiren milli medeniýetiň şöhratly ýoly döwrüň wagtçysy Paýhas Ummany atly çäreleri şany senelere bagşlandy. Medeniýet Ministrliginiň Demokratik Partiyanyň syýasy geňişiniň Edebiýat we Sunugat gazetiniň hemde telewizioniýa, radio epleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetynyň geçiren magtum uly sözler tili türkmeniň atly bäsešiniň jemleýiş tapgyrlary bayramçylyk çäreleri bilen otgaşdy. Demokratik Agrar Partiyanyň ahir welaýat komitetleri tarapyndan bayramçylyk münasibetli geçirilen çäreler ýokary ruhlantyga beslenip, Seragatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan welaýat komitetiniň guramagynaky çäre şany senilen dawarlar bilen otgaşdy. Türkmen Owakyjylyk Institutynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen alimlarynyň owakyjylyk ekinleriniň seçgisi we tohumçylygy işlerinde gadynyň üstünlikleri baradaky söhbetdeşligi bayramçylyk çäreleriniň üstün ýetirdi. Lewap welaýatynyň bayramçylyk münasibetli geçirilen çärelere uly ruhlantylyk mahsus boldy. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň Mar welaýat gümrükhanasynyň harby gullukçylarynyň welaýatyň medeni ojaklaryna gedelenişleri, dörözlük duşuklary netijeli tarapdan häsiýetlendi. Gahrman Arkadamyzyň Ömrümiň mansatly kitabynyň çeperçilik ähmiýeti, mazmun aýratynyň baradaky giňişlerini pikir alşmalar öreýän täsirli boldy. Şoň paýtatymyzda çağlar we ýetginjekler köşkünde mektep okuwçylaryny köpeten ajaýyp günjegine ýerleşen özboşly tebigy şipaxana bolan Gökdere ugratmak dawarasy geçirildi. Welaýat merkezlerine awada milli syýahatçylyk ýolugyna geçirilen mektep okuwçylarynyň tumysky diňjalşynyň ikinji tapgyrynyň başlanýanyny alamatlandyrýan dawaralar ýokary ruhlantyga beslendi. Hormatly prezidentimiziň nataýşy ýaly halkymyzyň saglygyny pogtolandyrmak, bedin taýdan berk we ruhy taýdan baý rowşan geljegimiz bolan ýaşlary kemale getirmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Çağlyň münasip bilim terbiýe almaklary, sport aýdymsady edep çeper dörüjülük bilen meşgullanmaklary, öz okyp başarnyklaryny ösdürmekleri üçin ýurdumyzda ähli şertler döredilge. Diýarimizde gurulýan döwrewap çağlar baglarynyň mektep bilen sport we tagaldaş diňjalş merkezleriniň sany ýyl-ýylan artýar. Munyň özi watanymyzyň arzulan hasyl bolýan hemde bagtyar çağlaryň ýurtdugynyň aýdym suwtnamasydyr. Mektep okuwçylarynyň tomusky diňjalşynyň ikinji tapgyryny alamatlandyrýan dawaralarda çağlar toparlarynyň şadiýan aýdymlary, şowkunly tanslary, sahna oýunlary çağlar üçin döröjülük sowgady boldy. Paýtagtymyzyň hemde welaýatlardan gelen çağlar bayramçylyk ähengine bedelen awtobuslarda tomusky başdan geçirmelere tarap uğradylar. Köpek taýyň jülgesindäki tagaldaş merkezlerine de çağlary uly şatlyk bilen garşy aldylar. Çağlaryň aýdymsady dawarary ýürüýüşi ähli tagaldaş merkezlerini gurşa barly. Çağlaryň dol derejede diňjalmaklary, wagtlaryny peýdaly şadiýan geçirmekler üçin bu ýerde ähli şertler döredilipdir. Çağlar tagaldaş diňjalş merkezlerine oýun oýnamak, bedin terbiýe, sport bilen meşgullanmak üçin meýdançylar, tanslarlara, kompýuter merkezleri, iliş gurnaklary, teatr we şekillendiriş studiýalary, kitaphanalary göz öňüne tutulypdyr. Mektep okuwçylarynyň tomusky diňjalşlary Ahal, Balkan, Daşol, Lewap, Mar welaýatlaryna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň beren ruhyna laýyk geçirilge. Çağlaryň tomusky diňjalş pursatlarynyň hemme taraplaryň täsirli göwnüje geçmek üçin ähli mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadagymyza hemde arkadagy serdarymyza mektep okuwçylary çağa kalplaryndan çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzirki günlerde türkmen türgünleri halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş edýärler. Gadanylýan ýeňişleriň her biri türkmen sportunyň awraýyny belende göterýär. Grek-Rim erkin göreşleri boýunça ýetginjekleriň arasynda Kyrgyzstanyň paýtagty Bişkekde dowam edýän Aziýa çempionatyna türkmen türgünleri ajaýyp netijeler gazanmak başardylar.
Erkin görüş boýunça paýtagtymyzdaky ýaş olimpiýaçylar taýýarlaş mekdebiniň okuwçylary Alparslan Begençiw 60 ýaş kilogram agramda çykyş edip 1-nji oruna we altyn medala. Parahat Ataýew 80 kilogram agramda çykyş edip 3-nji oruna we 1-nji medala nasip boldy. 45 kilogram agramda çykyş eden paýtagtymyzdaky 89-njy orta mekdebiň 9-njy synp okuwçysy Azim Aşyrguliýew 3-nji orny eläp 1-nji medal gazandy. Grek-Rim görüşi boýunça 60 ýaş kilogram agramda çykyş eden Aşgabat şäheriniň 51-nji orta mekdebiň 10-njy synp okuwçysy Kakabaýew 3-nji orny eläp 1-nji medal nasip boldy. Gazanılan üstünlükler türgöllerimiziň belen sepkitleri eýlemek babatdaky başarnyklarynyň ýokardygyny tasdikleýär. Türgöllerimizin halkara derejesindäki ýarşlara ýygyderli gatnaşma bilen kämilleşmek babatda giň mümkinçilikler açylýar, tejribeleriň artmana ýardym edýär. Bu ýagdaý ýokary netijelerin gazanylmagyny üpçün edýär. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Haýaty İçeri işler Bilim Ministrlikleriniň Matumulatnaky ýaşlar romasynyň merkezine meýilnamalaryna laýyklykda paýtagtymyzyň mekdep okuwçylarynyň arasynda dürli sport şäherleriniň geçirilmegi ýaş nesliniň wekilleriniň sporta bolan höwetini artdyrýar. Bu şäherler üçin Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň degişli sport meýdançalary peýdalanýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 22-nji iýuny saat 20-den 23-nji iýuny saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistan hawa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna azken bulutly hawa bolup döwrüne tardan telesekund 9-14 metr etýän şymal öter. Hawa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly hawa bolup döwrüne tardan telesekund 9-14 metr etýän şymal öter. Hawa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azken bulutly hawa bolup gün ortadan telesekund 9-14 metr etýän şymal öter. Hawa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Leva vilayatyna az bulutly hawa bolup gün ortadan telesekund 9-14 metr etýän şymal öter. Hawa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna az bulutly hawa bolup gün ortadan telesekund 9-14 metr etýän şymal öter. Hawa gejesine 20-26 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup döwrüne tardan telesekund 10-14 metr etýän şymal öter. Hawa gejesine 24-26 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 23-nde magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, Thomas Pass'ın howanyň derejesiniň ýokarlanýanlygyny nazar alyp, Pass'nyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, güniň ýeti şöklesinden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýäs. Mehriban eýleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik Pass'nyň öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.